adamlar bundan 19-20 milyon bir mehriban dostuma bir goşky ýazypdyrym. Şamu säher saňa dilek ederin, senem bize dilek eýlegin dostum. Durmuş aýrasalar menem giderin, şonda salamlaryň ýollagyn dostum. Ömrümizde sebäp bile sataşdyk, talyplykdy ýanyp duran ataşdyk. Göwnlere serhet goýman gatnaşdyk, şol ýyllary ýada aýlagyn dostum. Utançly hayaly bir göýekleň ýydyň edebi guleýläp epdirdi diýdiň. Penni çöli sen hem can manasybyň Musa akkam toýuň toýlasyn dostum. Ýene bir zat gelse hopbatly günler, hiç gözerden suw tapmasa göwnler. Bilgin seniň üçin çeşmä dönerin, teşne yüreklerde göwürdip güller. 06. Bu oşky mehriban dostum, kursdaşym, menim Batyar Roziýew ýazylan oşky. Şunem dostum, dowlanyny Batyar jan ýaşymy bokkolun görjegiň gowy bolsun. Saňa durmuşda sunwatda iň gowy iň gowy dilekler edýän, iň beýik derejelere ýetmeňi dilek edýän. Ýene taň bilen çagajyklaň bilen gül oýnap ýaşamaňy dilek edýän dostjan. Söýýänler hormatyň bolur. Dowlanynyň gutly bolsun, ýaşyňyz ok bolsun.